Salam ederdim soruyorlar. Gelin olta indi biz İngiliz tili 8 tapamıza başlayalım. Numbers, sanlar. Bu sabakda biz İngiliz tilinde sanlar näyle aýdylýar we näyle kullanylýar. Şo barada öwreniriz. Hello again. Yine de salam. For this lesson we are going to look at numbers. Numbers in English are split into two groups. İngiliz dilinde sanlar iki görnüşde aýdylýar. Bizde de türkmen dilinde de şeýler ekleýär. Mesela üçin 1, 2, 3, 4, birinji, ikinji, üçünji. Goşa sanlar, täk sanlar. Şolar barada, şolaryň aýdylşy barada öwreniriz. Mesela üçin birinji gruppa cardinal numbers. The cardinal numbers 1, 2, 3 refer to the quantity. Sanlar. Cardinal numbers 1, 2, 3 ve şeyle gidýär. Cardinal numbers. Misal üçün cardinal numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bular cardinal numbers bolýar. Ili cardinal sanlar bolýar. The number 0. Number 0. Nolluk. Misal üçün nolluk sany näyle aýdylýar? Bu köplenç ýurda görä ütköýe ýöne siziň esasyýat tutmalyňyz international standard boýunça 0 diýip aýdylýar. Şonu ýadyňyzda saklasaňyz bolýar. Gelin bolsa başga ýurtlarda näyle görnüşlerde ulanylýar? Şo barada praktik edelim. The number 0 is pronounced in a variety of ways as it is used in different contexts. Misal üçün nolluk sany aýdyr sözleme görä ütköýär. Mesela üçün sözlem içinde gelende ütköýär. Unfortunately, usage varies between different English-speaking countries. İngiliz tilini gurlayan ýurda görä nolluk sanyň aýdylşy ütköýär diýär. Ýöne international standard boýunça diňe 0 diýip aýdylýar ýa-da okulýar. Gelin bolsa praktikada görelim. 0 used to read the number by itself in reading, dynamics, percentages, and phone numbers, and in some fixed expressions. Misal üçün 0 diýip diametre sanyny aýdýanda, prosent sanyny aýdýanda, telefon nomeryny aýdýanda 0 diýip aýdylýar. Misal üçün O diýip letter harp görnüşinde O diýip hem aýdylýar, O diýip nämede nirde aýdylýar. Misal üçün used to read years, addresses, times, and temperatures. Misal üçün ýyl aýdýanda, ýa-da adres aýdýanda, ýa-da temperatura ölçäňde, temperaturan gradusyny aýdýanda O diýip aýdylýar. O diýip köplenç UK şo London tarapda ulanylýar. Nile diýip üçünji görnüşi Nile diýip hem ulanylýar. Used to report sports scores in games such as football. Misal üçün Nile diýip haçan aýdylýar. Muny Nile diýip misal üçün şo futbol diýdi, oýun diýdi, şonuň ýalda atlarda açko hasaplanylarda, eger nolluk gabat gelse açkoda Nile diýip okulýar. Note diýip used in the UK but not in the USA. Misal üçün UK'da, London tarapda note diýip aýdylýar, Amerika tarapda da 0 diýip ulanylýar. Ordinal numbers. Ordinal numbers. Gelin olsa indi ordinal numberlary öwrenelim. Ordinal sanlary. When a number ends in 1, when number ends in 1, it's read as a first. Misal üçün birlik bilen diýende first diýip aýdylýar ordinal number. Birinji, ikinji, üçünji, dördünji, beşinji ana şo zatlary öwreniriz. Ordinal numberlar ana şolara girýär. When number ends in a 2, it's read as a second. Misal üçün iki bilen diýende ikilik sanyň özüni goýup soňundan endi goýýar. Birlik bilen diýende birlik goýup esti goýýar. When a number ends in 3, it's read as third. Üçünji. Üçlükli diýende üçlük goýup soňa ýokarjygyndan ardy goýýar. Misal üçün muallimler doskada çislony çislony ýazanda ulanylýar köplenç. Şo birinji
1-nji may, 2-nji may, 3-nji may, 4-nji may şonuň ýazan wagtynda öňsüberseňiz ingliz dili sapakda 1-nji, 2-nji, 3-nji şo ýerde hem ulanylýar. Mysal üçin, when number ends in 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 0, it's read as a th, fourth. Mysal üçin, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th. Gördüňizmi? Esasy ingliz dilinde şu 1-den 10-a deňeç ordinal numbersyň, ordinal sanlaryň nädip ulanylşyny öwrenseňiz, ýazylşyny, galan yüzlükler, müňlükler olar gelende düşünmek anfat sebäbi yüzlük gelsin, müňlük gelsin, iň soňky san näme bolsa şoňa görä goşulma goşulýandyr. ST, ND, RD or ili TH. Mysal üçin ordinal numbers, ordinal sanlar. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Gelin bolsa indi ýöneköy şu example'a mesela tereteli. Şu suratda. Mysal üçin ene finişe ýetip gelýän 10 sany sportsmenimiz bar. Mysal üçin 1-nji first, 2-nji second, 3-nji third, 4-nji fourth, 5-nji fifth, 6-nji sixth, 7-nji seventh, 8-nji eighth, 9-nji ninth, 10-nji 10th. Dowam edýäs. Odds and evens. Tek sanlar, ili ýeke sanlar we goşa sanlar. Bulary hem ingliz dilinde bar. Gelin şolaryň aýdylşyny okuwyşyny öwrenelim. Ýeke sanlar näýle aýdylýar? Goşa sanlar näýle aýdylýar? Numbers are split yet again into two groups. Mysal üçin, odd numbers and even numbers. Even numbers, odd numbers olanda ýeke sanlar, even numbers goşa sanlar. Mysal üçin, even numbers goşa sanlar are any numbers that are multiplies of 2. Mysal üçin, goşa sanlar 2, 2, 4, 4, 6, 6, 8, 8, 10, 10. Tek sanlar, ýeke sanlar, odd numbers are numbers that cannot be divided equally by 2. Mysal üçin, ýeke sanlar 2-e bölüp bolanok. Ýeke sanlara odd numbers diýilýär. 1, 1, 3, 3, 5, 5, 7, 7, 9, 9. Dowam edýäs. Gelin bolsa indi ulu sanlary öwrenelim. Tens, onluklar, 20s, 20'likler, and up to 100 we yüze deňeç sanlaryň aýdylşy. So we can count from 0 to 10, but what comes next? Mysal üçin, 0-dan 10-a deňeç sanýas. Ondan soň näýlik sanlar ili näýlik okulýar. The names of numbers follow some relatively easy patterns. Mysal üçin, sanlar, ulu sanlar hem gelende esasy ingliz dilinde aýdylşýar 1-den 10-a deňeç sany awelden galan zatlar anfat ýera. Edil şu aýdýan zatlar dogry. Mysal üçin, 10-dan soňra 10 goşulyp gitýär. 10 20 sanlaryň ýzyna goşulyp gitýär. Şonu ýat tutsaňyz, sanlar ingliz dilinde aýtmak gaty anfat. Mysal üçin, with 10 to 20, most numbers have a teen in their names. Mysal üçin, 10-dan soňra 20 deňeç gelýän sanlarda näme gelýär? Näýle goşulmalar gelýär? Birinji gelýän goşulma 20 näme gelýär? Teen mysal üçin 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bunu söýerseňiz soňky gelýän sanlarda
Tin tin qoşulmaz. Can gelender.